Onnoň bulara seret-ow. Bulara seret. Ses-sen ýapan bolşup otyrlar. Islam bäri gaçmasa kaýyl indi biz-ä diýip ýör-ä. Bir adamam düşenok görýäňmi 400 adam şow garaşýarlar. Aýtma bular ýalak waý. Birem düşenok o zere diňe köpelýär o. Bular ýalak et bular ýaly wagt. Köpeldi 300 näçe do ýaňy. Podelitse edýär. Ejen domduwa başlady şow. Show business. Podelitse otyrlar ara WhatsAppdan o diňe podelitse gidýär. Eşitýäňmi, Dawid? Iň gyzykly ýerinde zarýad öçdi diýýäňmi? Bildim. Enka. Öz jaň etdi şumat nirde diýip. Çykaý. Iň gyzykly ýerde ýeke işte diýýär. Hawa hemmäňiz başladyň zadyňyzy işledip. Selbi taýyn bol ekran zapisa. Hany şu gelýänmi? Ýok. Jele, Selül, senem jigiň tarapyny tutup ölersiň. Goýjasyn. Hany şu? Giderme, ağlama. Gel jigim. Hany şu? Seret, eme, eme dekläje. Mähriban gaç sen görünme. Eme deklänje ýer seret, eme dekletjä häzir. Öldürýän hany şol. Näil Şamyl gowmaý. Näil bura. Allama niýe tualetde gerem. Ýok. Geldim-ä, ýok. Çykaý, tualetdemika? Ýok eken tualetde. Bedre tapmaly diýen ol. Şifanerleri gözle, şifanerleri. Gül ýaly duşlary bar, seret, ýaňy remont etdiler özlerem. Aýarlawaly. Elta şifanerleri bor, şifanerleri. Ýok, ýok, mähribanyň eşiklerinden ýa şifanere yslam sygmaýa. Daşy. Söýgülime. Söýgülime ber diýip betire. Eý söýgüli etjek bärik gel. Maşyn içini görker maşyny. Şu wagt maşynda gelen senmi? Garaş. Men mähriban al şuny. Öldüreýin-de bir. Gel bärik. Telefonyň arkasyny bir peselte gör, öçamasyn. Nejis. Gelin mähriban aýlanýan boýdaşym hoş. Bolýa. Wah sen maşyn sürdürjek men saňa muňa seredä. Bärik gele huý plýot. Gel bärik. Futbolkany ýyrtdyraýda. Çykar futbolkany. Çykar futbolkany. Çykar. Maksat min maşyna. Muňa seret. Özüm biler ne? Özüm bilen seret. Seret huy pulýoda. Jezaňy et. Jezaňy et. Sam erkek bol Sam. Erkek bol indi. Saçyk syzdyr. Saçyk firman alyp barýan. Daway et Salam aleyküm. Çykar maýkaň ne etjegi? 50 manatlyk Begenç sportdan al maýkaň pizýa satyp. Oýnanok. 50 manatlyk Begenç sporuň kopiýasyny alypdyr. Salam. Salam aleyküm. Aleyküm esselam. Gowmam ya. Azat eken aýaň. Gaçyp bolmadymy? Eýe gelip durar walla. Bular nikadan geçer baranda. Gabyr bolaýda şu taýdan. Tak ýaramok, kow özüm, tak ýaramok. Nerwinçit edip. Boldy-da, al, al egnindäki 50 manatlyk futbolkasyny. Jezaň edeňok dämi? Getir bä. Jezaň edeňok dä 1000 manat gus. 1000 manat gus jezaňa Maýka gerek. gerekmi saňa? Näme? Ha, o şu maýka gerek. Näçe maýka berseň? Ýok, şu maýka gerek. Men şuny geýjek. Gus. Derman alaýyn. Müň mandyň gus. Zaýa nirden tapdyň diýip körpä seret. Jezasyny etmedi. Jezasyny etmedi. Gaçdy twar. Goýýarlar diýýär. Ey, görün. Görenden hiç kim gidenok. Hiç kim gidenok. Maşyn şu taýda goýýar, Islam. Maşyn şu taýda goýýar, daşyndan o 20 krug aýlanýan jezaň şu. Köpelli adamlar görmek üçin. Gaçýaň, pizde efirde sen näçe gaçýaň? Efir. Birem düşenok, gaýtam köpelýär o. Körpe pazilitset körpe. Duraý bir duruň ýürejiklem duruň. Bir zat aýtjak. Öňem aýtdym, şu wagtam aýtýan ine. Özüm diýen Balkanlym diýip gowy görýän şuny öňem. Balkanly däl ekeniň a, marly ekeniň a sen. Nänem marla? Näme üçin her kim marly diýýäň sen? Şu taýda nänem marla, näme deýin men nänem deýin. Islam krasnowodly, Islam jan. Krasnowodly. Nänem Maryda nänemde kän ýaşadym Maryda. Onnoň neme seret özümiňki dik gowy görýän eýtýän beýtýän hemmesinedem aýtýan ýok yslam diýip. Maň men diňle maňa galsa jeza etme. Maňa galsa jeza opşe etme ýöne sen meni bara donatorlaň öňüne gote goýýaň huýpilot. Jeza etdirip bilmeýän ýaly. Azat agam et çekdirme diýýär şol. Hany özi şu taýda. Men bir minut gürleşeýin Azat bilen özüm. Azat aşakda otyr. Azat atam aýdaýda bir gerek däl bratişkany köseme diýsene. Naborot Azat saçyny syrdyr diýipdir. Twar. Näçe Azat näçe diýir bana. Aý bally sataşdyk muny. Ben bir gowy servis düşürdi sen. Żywaý owadan eken chat ýany efirdäkiden. Waý. Żywaý gaty owadan eken endam jan nakolka. Boýuň näçe? 360. Waý, işte etip bolan. Müň manat gusýança maşynyň açary ýok diýdi. Maşyny işikde goýdy. Maşynyň açaryny alsana. Barsetka bar eken. Barsetka bar eken. Barsetka bar eken. Berjek, berjek. Apteka bar. Endi şu maýka berjek. Al, barsetkany al. Ýok, hiç zat gerek däl. 200 200 manat, 300 manat ber getir. 1000 manatdanam geçdim. Maýkan. Derin sigen maýka gerek däl. Emedekläp, emedekläp eje. Bar zadyny aldyň ýaňy öýüňiziň. Ýörene bile apteka. Salowmaleýkim, hoş geldiň Merdanjan. Salowmaleýkim, Armanda. Ýok, gije işleýän bar. Gitişýär. Şuwagt bereýin ben, bereýin. Oýun etme 200 manatlyk şot gördüňmi ýa 70 k bardy 1000 manat gus oýun edemok ýa-da jezaňy et. Hudaý gaty görseň gaty göräý. Bolýa jezaňy et. Gaty görseň gaty göräý Islam. Hudaý bar men geldim öýüňize. Efirde oturmaýadyr ýa ekran gaýt eder men. E ekran gaýt ederek zat ýok ýürejiklem. Maý öýe barýas şu maýka maňa ber. Gidin kitap. Şuny maňa berýäň, ýyrtýaň. Waý. Enka. Goýaýda Islam sen bolmasaňam mara Islam çal paýlat. Sen Islam çal paýlat. Sen adam bilen oturýa. Özüň öwmäýdä how. Islam çal paýladaýda. Gapyňam açyp berýän o ýer Açyp berme. Reis açyp. Men atça girip näme edeýin? Gyzylçyň ogly. Adamjyk. Näme diýýäň? Gyzylçyň oglymy sen? Getir. Getir. Haramzada seret o. Enka. 12 sany hojalyga çaý çaý paýladaýda çaý. Çalymyň çalyny içýäň-ä. Içiň ýöräp barýarkaň götüň duranok, zyrryp syçýaň. Merdan salowmaleýkim maňada 100 sany çal paýlajak diýip paýlamady ho haram ogul ho haram ogul. Körpäm gowmy Häzir körpäm. men hiç ýyl jeza etdirmän gidemok ýa-da 1000 manat gusdurman gidemok, 1000 manat gusýaň. Garaş häzir sen. Bol bol Körpäm gowmy sen körpäm. Oňat bollo muň kitaby ýapyldy ho ejem musur öwün gaçyp Körpe gitdi sen menem menden. gaçdymy körpe oýnadym. Ejemden geçeýin. Maňa men şuňa Gaçyp düşünemok. tagam. Ýürejiklem ýöne Gaçdym erkek ben ýalak gelendir. Gerek Bilýän men bile körpe gelendir bardym men erkek ýaly. paýlama Janyňyz da. sag bolsun. Gürläbem diýdi gowy ýaňylaý şonda. Ömürjigiňiz bolsun erkek ýaly gelendir. Bas. Stefan ýazýas ýürek goýýas. Dark Zero ýazýas ýürek goýýas. Lew ýazýas ýürek goýýas. Bas. Körpäm saçyňy syrdyňmy körpäm? Ýok owa ýok. Aşajygyny aýdyň. Hawa. Ýöne men erkek etdim. Ýöne meňkini etmedi bratok. Zaýa ho. Ejeň ýüzüne tüýkürýän o switoýla sögmeli o. Onýan switoýla sögmeli o. goýaýyn. E, körpe gaharym gelýän zat näme diýeýinmi? Biz diýýär haçandan bäri efirçä o siz soňky efirçi bolýa wagtynda edendirler görendirler. Maňa galsa obşi jeza etmesin ýöne men şu taýda jeza etdiribilmeýän mal ýalak bolup galýan. Şu bolmanady Hudaýa şükür mundan öňem eje 500 adamda oturýas. Başda efirçi bolmaka öňüni ýatlasynda olam siz başdan Gowy adamçylygy zat gowy oňa sözüm ýok. Sikim goýdum ol ýaly efirçä sikim goýdum ow. Öňüni ýatlamaly erkime başdan gelende. Ýa maýkasyny alýan. Ýa-da 1000 manat pul alýan. Jezaňy et. Bolun neme da namaz okaly sag bol. Meňa Eziz näme diý ejeň amylaý saňa körpe diýä ejeň men erkek erkekdigimi ýitiremok men. Boldumy? Nol bir. Hany bolýa oglanlar sagman oturyň enka sagmanja. Sag bol Merdanja şu wagt tut daýaň oýny görensiňä Merdan şondan geldim. Geçen gezegem gidende bar öýündedigini bilmedim ama tubar. Nerdeligini bilsem men Ýarançyrak bolupdyr soňky döwür bara. Nerdeligini bilsem opşy geljeg-ä. Men Sulim. Bar adamçylyk zadym gowy görýän gowy oglan o men özüm gowy görýän. Sulim gowmy? Ýo gowula ýo. Salowmaleýkim. Ýo öň gowudy ýöne naý gowy oýnaýardy mesele ýok. Ýöne şumat näme üçin beýdip dur. Çalaja jezadan gaçýada gowulaý özi. Gelende gürle diýip eý. Ýüzüne-de sögýän ejeň sikeýin diýip, o ýüzüne sögýän on ýaly. Körpe körpe eje. Bore sag bol sag bol. Ejeň amyna sikeýin. Körpe eje ýetmäli eje ýetmäli körpe eje ýetme çagam eje ýetme. Ejeň sikeýin. Meň-ä saçym syrmaly özem gaçyp gitmeli-ä. Saçyňy syrdyňmy sen näme? Gowmy suw gowmy? Hawa şany syrdyrda. Gaçyp gitdä. Namazy nazan aýdyp otyr agam maňa akyl öwretmeseňizläňaý. Süleýman gaçyp gitdi bro. Meňkinä syrdyrdyda gaçyp gitdi. Loh däl, çest dostoýnstwam bor ýörärle oň musorlary gelip başlady. Bermesen aý körpe näme ýarar. Hawa bratok. Menä erkek ýaly etdik ol. Çykdym. Islam. Islam. Men bir ses ses diňle. Dawid ilki sen ikimiz alaýdyk muny. Däl agaldy bulamokdy. Näme boldy? Ýa Aý jeza jeza etme. Gaçyp gitdiler. Bir jamynt bir jamynt ýüre tutmam sesiňizi ýapyň nädir öz Sulim geldi sen gürleşip. He näl Sule? Gowy sen näli? Bakmadyňmy aýda şo wideony? Ýa wideo geçdi sen nä ýenkaň jezasyny etdä musur. Ýazaý bale gürleşip otyň o zatlar hiç. Çet şu Süleýmanyň wideosy bar o bir aýnam döwüldi diýip aglaýar şo wideo kimde bar bolsa maňa ýazaýyňda. Gaýrat edip şo wideo gereklaý pyrk wideo düşjek bolýasyň. Bir ideýa. Karoçe ugradan zady. Bana gitdiň öýdýän enka.